Dünya tejribesini ilkinji gedek milli äkeňde almylykmançylyk sunwatyna düýpleýin soň çemeleşen Türkmenistanyň dermanlyk ötümlükleri adly eserlerim meniň türkmen halkym üçin Lukman kalbymdan joşup çykan namamdyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Hay canavar! Aylan aylan! Hayt karavan! Ayla! Salamu aleyküm Yasuli. Ve aleykümselam. Sağlık mı yiğit? Ine bu meň depem. Taşynan tiýneseň ýöne köý depedir. Üstüne çykardyňam weli 7 asmana qanat ýaýyp uçýan ýalysyň. Göwnüme bolmasa her gedek şu depeň üstüne çykamda firma agram salýan oý pikirlerden saplanýan ýaly bolýan. Hay çu, Turhan canavar tur. Vay bu şemali. Vah karabağtım, bu tur çok değerli. Tur canavar tur. Uyan teretap bol. Aýtdyma teretap bolun diýip. Ağırıp ıncan yeriniz yoktur da herne. Vah hey.
Erkek ayaly şu hayvanam tanayada. Wah. Ýok, tom näme? Düýede edil adam ýaly hemme zada düşünýär. Hana ayak çekin, men ilki düýäni çökereýin. Ýok, tom ol ýene keserliğine däýmesin. Hani çök canawar, çök. Çök diýen men sana, çök. Çök. Çök, çök, çök. Çök diýen. Çök canawar, çök. Ha. Taňry ýalkasyn. Siz kime? Men hoş geldi. Sizin adyňyz näme? Men adym Bike. Otur Maysa. Maysa, sen şirin sağlar salyan mahalın yüreğime gödüllüğün möhru atılan ýaly bolýa. Sen owadan geplemäni hemişe ökdedin. Häzirem şeýle. Maysa, sen inanmasçylyň haçan galarka? Düşünä, sen zekiniňe bolan bu ýson şu sözlerimi yürekden aýdýan ahry. Şeýle sözler hemişe yürekden aýtmaga saňa näme päs gelýär? Yine başlady o. Sen bilýäňa men seni. He, söýýän ejek bolýarmy? Men bu sözler 10 kil bäreşdik gelýän. Sen döredijilik jebri diýip hey eşitipmidin? Diňe bir eşitmek däl. O jebir men özümem çekip gelýän. Ya, 10 kil mundan öň konservatoriýany tamamlap, pianina çiň diplomyny alalygym saňa ýatlatmalymy? Maysa, düşün ahry men hiç da döredip bilemek ine men derdim. Sen döredjilik jebirini çekýän. Men perzentligiň zaryny çekýän. Er aýalyň paýhas anamyna, ahlak durkuny, kanagat berýän zat näme? Perzent hem maşgala agdy berligi. Bizde o şolun hiç dem ýok. Düşüne, hoş geldi. Biz gamuksadan yasalan ýaly bolup ýaşaýas. Ýöne bir ýaşaýyş däl ahry.
perden hem maşgala agdyberligi. Bizde o şolon hiç dem yok. Düşüne hoş geldi. Yönü bir yaşayış değil ahire. Allah jamağa yekece bir çağacık berdi. İyleğinni perdentlem olmadı. Vah, menin halim. Çıdamam. Ağıytmaysı? Uy, ödedim urla oturdun mu? Bolşun nahil, köşüşü var. Vah Akçacan. Inni 10 yıllar. Şol qaraş oturşumuz. Bolyan zat yok. Men halis yatadım. Allah can bize yekece perdendem rova görmedi. Bu dünyada perdensiz yaşadın neme, yaşamadın neme. Koyu var, beydime var. Sabret, yaxşı mekte ol. Yönü çağı deyip beydi oturanın bilen bolayyamın neme. Maytacan, her bir dadın öz vakti var. Vakti gelenne bolur da. Bilgen, perdensizlik derdi ağır kesellenen beterdir. Yönü beydip gammusa batıp oturmak bolmaza. Vah Akçacan. Bu dünyadan perdensiz ötsen, armarlı gittin olmaz mı? Maysa, ödeyi koydun mu? Hava. İrertir usahana dip çıktı şey. Sonqu döwürler hoş geldi bilen asıl meşimiz bişen o. Ona bir daha bolupdyr. Idil däldiren ýaly. Gaty ınjygan bolupdyr. Bir söze az, iki sözem köp. On soňam ay bolýarda.
Ayu? Ayu diýerimsiň? Bağışlaň. Näme üçin soraýaňyz? Ay bolsun bir hilre boldy da. Dogrudanam, towa towa. Bolşuňyza çyndanam bir hili. Men pikir edýän. Çarwa diýsem çarwa däl. Derwiş diýsem derwiş däl. Beker gezip ýören Fergizana da meýdäň zok. Ya, bu ymyr çöllükde bir zat gözleýäňizmi?
Gözleyen. Näme, nevitmi, gazmy, kükürtmi, ya altynmy? Yok yam. Yüreğime teselli gözleyen. Men bir dörözülük adamy, özümem suratkeş. Ýöne näme üçindir soňky wagtlar işim uğruna baranok. Öýde de maşgalan bilen aramyda soğukluk düşüp barýa. Anha 12 ýyllar prezidentimiz bolanok. Ay garaz şu zatlara çıdaman çöle gaýdýan. Aza kenne yüreğimi incelik tapyanam ýaly. Ýöne birdenem dünýä sygamok. Beýdimen. Anha men täleýi çöken birdenan. Şonna da umydym ýitiremok. Asla umysyz ýaşalan ömrüň manysy puşdur. Adam ogly mydama bir zada garaşýan ýalylar. Näme garaşýanyny bilýänem däller. Ýöne garaşýanlar. Onna siz näme garaşýanyňyzy bilen zokda. Iň erwedem. Men näme garaşýanlygymy bilýänligimde de. Men başymdan uly betbahtlyk inni dogan. Hasret çekýän, ýöne çydaýan. Belkem bu kısmatdır. Kısmattan gaçyp kutuljak ýeriň ýokdur. Dogrymy aýtsam, umyt bilen ýaşaýan. Adam öljegini bilse-de, umytdan tamasyny üzmeýär. Bu gowa. Eger çıkalyga tapman, paltaň daşy degdi şonu ne etmeli? Hey dogan, ölme aňsat. Ýaşamak kyn. Ýaşajak bolsaň görüşmeli bolýar. Kim bilen, näme bilen? Durmuşyň synaglary bilen. Sen näme bu zatlar bilenokmy? Esas zat näme üçin ýaşasyň gelýär? Ine şonu bilmeli. Men her gün şular ýaly dürlotlar çöpleýän. Derman otlary. Hol depen görýäňmi? Ana şondan aňraşdyň, uloýluga düşersiň. Men owam ana şo ýerde. Owa bolup köpçe mennel owada del. Her kim şäher diýdi, göçüp gaýtdy. Hawa bolaýsa onun köý gally. Owamyza garajy diýerler. Owan gaýra çetine kiçijek bir ak jaý bardyr. Şo jaý bizinki. Şonna bir hassa ýatyr. Kim ol hassa? Men adamym. Men onun 3,5 ýyldan beri şu otlar bilen saklayan. Oňa näme bolýar? Oň ýagdaýy agyr. Avtolow helakçylygyna uçrap, biloňlygyny ýan ýetipdir. Inne oňa Allah kömegi däýmese. Onda hiç hil gymyly hereket ýok. Ýeke bir huş diýmese. Ine şu jaga dermanotlar bilen men oň derdini ýeňledýän. Adajygam bolsa oňa kömek edýär. Awada eliňizden gelse kömegem etmeli. Ine bu köküň ady Annys. Muňa bolsa Ganneper diýerler. Beýip bolsaňy muňa bolsa Atgulak diýerler. Hersiniň öz emi jana şipa berji melkemma. Men her gün bular çöpleşdirip öýe baragada gaýnadyp adamyma berýän. Oň bir wada derdi ýeňlänem ýaly bolýar. Yine daňatyp günnogya bolyn, agyrsyna çydaman, ejir çekýär. Sen şonna oň gözlerini bir görsedin. Bir gün o maňa şey diýdi. Bike men senden gatyrazy.
beýdip uzaldylan ömür maňa gerekke. Sen men öz günüme goý. Düşünä, derdim bir bolsa adarym iki. Sen jan ferek bolup ýörşüň, men derdimi hasa goşalanlar ya. Şey diýdim ama, Siz näme diýdiňiz? vah näme diýeýin? Sesim çykarmadym. O çydaman soň şey diýedi. Ýöne meni golu gowşuryp, oň ýuwaş-ýuwaş öçüp gidişine arkaýyn seredip bilmene. Eger şey diýsem, ýeki ihlasma däl, oňa bolan söýgüme atanak çekdigim bolmaýarmy? Bike, siz onu derman otlaryna saklap bilerini öýdýäňizmi? Hawa, ömrümiň ahyrine çen saklamalam bolsa saklar. Men denan maşgala. Denan takdyr nämede? Garaşmakda hem çydamakda. Men garaşarnam, çydarnam. Gerek bolsa janym bermäge taýyn. Ine dogan. Men ömrümiň manysy nämede? Tuğeleme. Türkmen denanına mahsus olan en gow häsiýetleri özüne jemlän, öz pek süýgüsü üçin ihlas edýän şu mert denanyň öňünde baş egseňe mazyr.
içimde opyan haratatları taňaýdyp derdiň goşurandyrasym gelenok. Ýöne sen muňa düşünersiň eken. Ine, bu köküň adyny muňa bolsa ganneper diýerler. Her seniň öz emi janyş melhem ma.
küllü türkmenin belent başyny arşa göterýän şular ýaly jogher dehili adamlar däl beýdim. Men şu döwrüň adamsy dogma begenýän. Hut häziriň özünde menne guwanç hem buýsan ştoýusym ýokjalýa. Şeýle ogullar gyýlar bolan eneler elbetde bagtlydyr. Mehriban gelin gyzlar, ediz halçylar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne milli medeniýetimiz, milli sungatumyz batlyk adamlar bilen gün-günden ösýär, özgörýär. Medeni çäreleri, medeniýet günlerini, ýurdumyzyň ähli künjeklerini dawaraly ýagdaýda geçirmek bolsa, häzir ajaýyp däwe urildi. Döwlet derejesindäki bu çärelen göz başynda bolsa, gahrman arkadağımyzyň pähim paýgasynyň ýatanlygy biz dörejilik işgärlerini diýsen guwandyrýar, buýsandyrýar. Bugün siziň bilen çyn ýürekden diýdarlaşmaga geldik. Mehriban halçylar, häzir bolsa söz nowatyny ýurdumyzda belli şahyr jurnalist Zenanymyz Aýjamal Umarowa berýär. Baş üstüne. Mehriban halçylar, men häzir size halçylara bagyşlap ýazan täze goşgymy okap bereýin. Bagtyarlyk halysy, her çytyma gyzyl gülden çytylen bahar mehir bagtyarlyk halysy, u dellerde bägül bolup açylan bahar mehir bagtyarlyk halysy, çeper gyýdlar läle kakar dokanda, mehir çogor sypalaplar bakanda, şygyr dizer özü hakynda bahar mehir bagtyarlyk halysy, arka dağım janlary gaýet diýdi, halçyň işine çyn sarpa goýdy, dünýe içre taýsyz bir ajap aýdym bahar mehir bagtyarlyk halysy. Onda gül watanyň keşfini görersiň, deňiz derýäň mewşli ysgyn görersiň, bagtyňla urdaýan köşkün görersiň, bahar mehir bagtyarlyk halysy. Nusxasyny gül bahardan alandyr, gödelligi bilen dünýä dolandyr, arka dagly ajap döwre gelendir, berkararlyk bagtyarlyk halysy, bagtyýaýlasy ajap türkmen halysy. Sağ olun. Mehriban gelin gyzlar. Inni bolsa ýaş, zehinli, suratkeş ýigdimiz hoşgelli Nökerowa söz berýär. Baş üstüne. Hormatly halçylar, suratkeş ýa rejissor bolsun, şahyr bolsun, kompozitor bolsun tapawudy ýok. Ol hakyky sunugat adamsy bolýan bolsa, onu ol welilik borjyny berjay etmeliler. Sunugat äleminiň açylmadyk gatlaryny açmaga synanşmalylar. Dörejilik bilen bagry wagdaşan her bir insan agyr ýükü üstüne alýandyr. Şunu ýatdan çykarmak bolmaz. Gowsy siz maňa sora beriň, menim jogap bereýin. Siziň dörejilik bilen bagly eň bagtly pursatyňyz haçan boldy? Men ilkinji eserim Nätanş gyýdyň keşfini döreden pursadym. Siziň üçin dünýäde iň gymmatly zat näme? Watan. Ýöne watanyň gadryny özge ýurtlara gidende duýýan ekeniň. Dünýäniň köp ýurtlaryna türkmenler ýaşaýan ekeni. Watanyň tozuny gözüme bir sürsem armanym ýok diýen türkmenlere de o ýurtlarda kän nuşdum. Olar häzirki berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, Türkmenistanyň ýeten beýik derejelerine, awraýyny guwanýanlyklaryny aýtýarlar. Şoň üçin mehriban halçylar, watandan edi zat ýokdur. Watan sen bagtyň hem şöhratyňdyr. Özlerinden eserleriňiziň içinde haýsyny has görýäňiz? Doğrudanam biyke nähir ýagdaýda halini çikke. Men näme üçin şu wagtda çelli ondan habar tutmadym ka?
Bolya, garaşaýar. Bar oğlum, bar. Han gelberi, geleberi, gel. Adyň aýdyp berme. Teň adyň näme? Aýda aýadyň. Ay. Bar oğlum salamlaşmalar, bar. Bar daýdan bilen salamlaş. Bar oğlum, bar beýdip durma läle. Bar. Han gel, geleýin, geler akyllyja we han gelme. Dur, yıkılayma, gel bari. Gel otak barmallar, gel oğlum, gel. Gel barmallar, değmeler Gel odaklara, bari, gel bari. Gel. Gel hani. Yıkılayma, Gel gelberi. Akılanmıyormuş oğlum, gel bari. Yürün siz Lokman'a karşı. Şey deme. Yürünle baralı. Gelin birayın. Gelin geçin. Salam. Hani oturun. Maysa, siz Lukman'ın ähli tapşyrıklaryny talabalaýyk ýerine ýetiripsiňiz. Dermanly otlardan taýýarlanan melhem çaýlary gowy netijesini beripdir. Häzir biziň soňky barlyklamada görä nesip bolsa siz bakym ene bolup bilersiňiz. Gutlayan. Garaş verin. Sağ olun. Minnettar. Alo, hoş geldi. Nerdesin? Gelýän mi? Bolya.
Görsene mun uyam. Sen şol kaygılı gözlüň gör bugün nähil şatlykdan doly. Berekella uyam. Ihlasın murat bolupdyr. Hol beýikli bessi, sansy sajakly gum depeleriň aňyrtynda gün ýaşyp barýar. Nähili gözellik. Biz döwrümizin bagtly adamlary. Ertir ýene täze gün dogar. Ani gel çap. Ay berekilla. Hop. Ine.